Cenaze namaz farz. Hükmen okulmalı. Meyyiti yumak farz bolşýaly, meyyiti jaýlamak farz bolşýaly. Müslümanlyň boynuna şol. Bir yöne bir näçe adam ya bir neferde şonu boyun alıp yup, kefellep, okuysa cenazasyny başga kişiň boynundan aýrylýa, hemme sogaby şo birje adam alýa. Ve illem yuaddi ahadun ya'themul cemî'a. Vel cemaat leysat bi şerti salah. Keza fi şerh'il vakaya vel hindiyye. Hiç kim okuymasa, hiç kim şo musulmany yuwmasa, hiç kim kefellemese, şonu eşten adamlaň bir adam aýrylany gören we eşten günahkar bolýar. Hemmesi, hele erkek. Genana erkek adam. Biz cenaze namaz okuymaga cemaat şert däl. Hamany bir yerde bir adamyň ýoldaşy dünýeden geçdi. Bir iki jygymışdyk bir yerde dünýeden geçipdir. Ya ködüň şonu yuwup, ya kefellep ödüň Allahu ekber diýip cenazasyny okuýsaň, we oňa cenaze okulmandyr, cemaat bolmandyr diýip bolmaýar. Cenaze namazy cemaat şert däl. Bir neferde bolsa okuýamaly, ýola salmaly şol meýiti musulman dünýeden geçeli. O cüre farzlara näme aýdylýar? Ilmi ady näme? Ilmi ady farz kifaya diýilýär. Yani bir näçe adam şonu boyuna alsa başgalarının boyundan aýrylýar. Ýöne şo okuyan şonu boyuna alan zähmet çeken sogabyn özü alýar. Hamana 5 wagt namaz farz kifaya däl. Her kim öz boynuna özi. Emma cenaze namazy okuýmak farz kifaya. Bir näçe adam okuýsa başgalarının boyundan aýrylýar. Ýöne taýba. Farza, yani farz diýdi ey cemaat, bir farz bitirmek, hamany falan mescitte cenaze var, ya tanıyan ya tanıyaňa. Tükanyň ýapjyk şu farz namazda şirket edeýin diýip, elhamdülillah Türkmen millette ganimet bolsa tükanjyny ýapyp, ya bir ýanyna şagirt goýup, ya bir zat goýup, ganimet bolsa barjak bolýar elhamdülillah. Şoňa baryp şirket etýär da cenaze namaza, okuýýar gaýtýar. Hamany 20 dagyga, 10 dagyga, 5 dagyga her näçe wagt salynýar. Şu taýyny bilmeli, şo bir farz bitirmek, men bir ýazylan bir derman keppa, şo farz bitirmegiň sogabynyň näjiredigini bilersiňiz. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, menden soň peýgamber gelmez diýipdir. Emma her 100 ýyldan bir alim, bir Allah'ın dostu gelir, adamlara dilini açıklap düşündürüp berer diýipdir. Oňa peýgamberimizden 1000 ýyl geçenne Hindistandan bir teberrik adam dörüye. Oňa Hazreti İmam Rabbani, Muceddid el-Fesani, Şeyh Ahmed Sirhendi, Kuddise sirruh diýilýär. Şeyh Ahmed Sirhendi 1000-nji ýylyň muceddid diýerler şoňa. İnsanlara milyonlarça nefer musulman bolup, şo zamanyňky Hindun padişahlarına çeli özüniň ýanyna teberrik bolup, sofu bolmagyna sebep bolan beýik insanlar. Şol näme diýe? Şoň bir mektubat kitaby bar. Cildi evvel Durrul Ma'rife. Okuyup bereyin. Adaye farzi az faraiz. Der vakti az awqat. Bih az adaye nevafil 1000 sale ast. Agerçe bi niyeti halis ada şevet. Şu Hazreti İmam Rabbani aydiye bir adam bir farzı bitirse, her farz bolsun ve her haçan bolsun, hamany bir cenaze namaz okuysa, bir adamda otak geçip halis ak yürek bilen 1000 ýyl 1000 sal nefil okuysa, şu farzyň sogaby kenna. Farz şu jere erzeşli zatdyr. Bir farzı bitirmek 1000 ýyl nefil namazdan artykmaşda. Her farz bolsun. Megerinki inni cenazadan gurrunna geýreyli. Megerinki bir adam bolsa, cenazak barıp şirket etse, musulmanlyň işleri behemisi hamana gazi bolup oturamyşdyk töwregine adamken, ya bir alim adam mollalarynyň dersi behem iýjek bolsa, cenaza barıp şirket etse, mollalaryň nezmi behem iýjek bolsa, ya şu jürek töwregine elini kan adamlyň işi ýoly düşýän bolsa,
o jura adam o işi bilen musulmanlyň bernamasy bilen bolsa gowdur. Ýöne umum parzyň manasy şu jürükde. Ine cenaza namaz farz boldy. Ve şertu sihhatiha islamul meyyit ve taharatuhu ve wad'uhu amama al-musalli. Cenaza okulacak bolsa meyyit şu ayrılan adam musulman bolmaly. Özü hükmen yuwulan bolmaly. Yuwulmadyk meyyite cenaza okyp bolmaýar. Fiqh Hanafida cenaza okuyjak bolsaň şerti hükmen yuwulan bolmaly. Bir de imamyň öwünde duran bolmaly, okuyjak adamyň öwünde durmaly. Inişde bir mesele var. Fe in kana dufina bila guslin ve lem yumkin ihrajuhu illa bin nebş sulli ala qabrihi bila guslin li zarura. Eger bir meyyit bir heftelikden berde jaýlanan bolsa, yuwulmadyk bolsa, jaýlanypdyr da başa gaýlykda, yuwulmanyrdim. Defin bolupdyr, jaýlanypdyr. Aya şonu açyp nebş edip qabri ýaryp gumlaryň kenary çekip şonu çykaryp ýuwup oham okuymalymy ya qabriniň üstüne okuymalymy? Fiqh Hanafida bir adam yuwulmany jaýlanan bolsa cenazada okulanaq da häzir yuwulanaq da. Şoň qabrini ýaryp çykarmak gerek däl. Şon zarurat bolýar jaýlanypdyr we nebşe qabrida bir gowzat däl. Oham şondan üçin üstüne barıp okuymaly. Bihilafi ma iza lem yuhal alayhi turab fe innehu yuhraj fe yughsal thumma yusalla alayh. Emma qum uyulmandyr. Ýöne jaýlanypdyr, ýöne yuwulmandyr we okulmandyr. Onu çykaryp yuwup oham okuymaly. Yuwulmak şert da şonu aýtjak bolýar. Yuwulmak şert. Emma ولو صلي عليه بلا غسل جهلا مثلا ولا يخرج إلا بالنبش تعاد لفساد الأولى وقيل تنقلب الأولى صحيحة عند تحقق العجز فلا تعاد كذا في فتح القدير لابن الهمام. إما بر آدم همانı bilmeýänmişdik. Yuwmany cenaza okypdyr, jaýlapdyr da. Yuwmandyr, cenazada okypdyr, jaýlapdyr. Onna jaýlantyr da gumda guýulypdyr. Yuwulmany okulypdyr we jaýlantyr. Onna qabrynyň üstüne cenaza gaýta okuymaly. Emma okuymak kyn bolsa, gaýta okuymak kyn bolsa her odur sebepli. Fiqh Hanafida bir tor ulamalar şoňa cenaza okully hesap etmeli, gaýta okuyjak bol kynçylyga düşüp ýörmeliler dip Fiqh Hanafiň gurrüňün işi. Indi iki mesele galdy, gysgarak edip hyzmatyňyza ýetireýin, om izinden Resulullah aleyhisselamyň gurrüňine girer. Çağa dünýeden geçsenäme. Çağa dünýeden geçmek meselesi aňsatjak. Eger enesiniň göwresine jan beren bolsa, yani dünýäge gelende hiç ses etmändir, taharruky ýokmuşdyk. Enesiniň göwresine jan beren bolsa, yani dünýäge gelende ses etmändir, hiç bir taharruk qymylamadyk bolsa, yuwulmaly ço çağany. Bir musulman at da takmaly, islami, Qur'ani at takmaly, cenazada okulmaýar. At takmaly, şoň enesi, dädesi, agasy bir şoňa bir musulman at takmaly. Oham özüni yuwmaly, cenazada okulmaýar. Emma dünýäge gelende ses eden bolsa, yani taharruky we qymyllanmasa, jany badyk belli bolan bolsa, oham jan berse, munna at takmaly bir musulman at. Ta kıyamatta falanyň oglu diýip turdular ýaly. At takmaly we yuwulmaly we cenazada okulmaly. Bes enesiniň göwresine jan berse, ses etmäni, qymyllyman dünýä inse, onna cenaza okulmaýar, emma at takmaly we yuwulmaly. We ahyrky meselesi cenazaň okuymaly formasyna. Ey ýaş dostlar, ey hacı dädeler, ey olaqan ağala, cenaza namaz beýle aňsatjak, emma bilmeýän näme üçin uly millet şonu geň görýär we qyyn görýär. Bir agyr namaz ýaly. Cenaza namaz bir şertä dik durup okuymak. Oduruň ýok bolsa dik durup okuymaly. Ine aňsatjak. Bula bir. İkilenci şertide 4 tekbir aýdylmaly. Tamam boldy.
كل تكبيرة قائمة مقام ركعة كذا في الدر المختار. Cenazada näçe tekbir aýdylýar? 4 tekbir. Şoň her bir Allahu ekberi bir rekat hesapda. Her Allahu ekberi bir rekat hesap. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Ýöne ini 4 tane Allahu ekber farz. Dik durup bilmeýän bolsa oturup aýdamaly. Awwalky Allahu ekberde näme okulýar? Aňsatjak. Allahu ekber, subhanaka okulýar. Hem el galdyrman ikinji gedek Allahu ekber, Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed okulýar. Ettehiyyatdan soňra Allahumme salli ala Muhammed. Üçüncü Allahu ekberden soňra özüniň bir okulýan dogasy bar da bilmeýän bolsaň näme? Gözde fiqh Hanefi aýdýaşyn. وإن لم يحسنه يذكر ما يدعو به بعد التشهد كذا في بدائع الثنايا. أول الله أكبر سبحانك اللهم وبحمدك أقلي. إكلنج الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت اللهم بارك على محمد آخر أقلي. إكلنج الله أكبر أقليان دعاء بالميان دا اللهم اغفر لي ولوالدي والأستاذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. التحيات دون رقيان دعاء وقيام مال. Dördüncü Allahu Ekber'den sonramda hiç okulman salam verilýär. Inni sadece gaýtaýsak Allahu Ekber subhanaka. İkinci Allahu Ekber Allahümme salli ala Muhammed. Üçüncü Allahu Ekber Allahümme mağfirli vel valideyye vel ustadi. Dördüncü Allahu Ekber salamda hiç kynçylygy ýokdur. Näme kan namaz bilmeýän gezmeli hom? Özü farz. Özü Allah'ın uluqan buyruğu. Yine bir gede aýdyn. Allahu Ekber subhanaka. Allahu Ekber Allahümme salli ala Muhammed. Allahu Ekber Allahümme mağfirli vel valideyye. Allahu Ekber salamda. Hiç kim yok da şu cenaze namaz. Aslan kim yok. Bilmeýän bolsa şeýle okuyamar. Dogry fiqh Hanefiýede köp gelipdi.